Polat alemda bir täsin şaýda soraw beripdir. 10 adam bilen efir nägili bolýar döwlet diýe. Indi şeýle urdatdy. Bugun iş güni birinji sebäbi iş güni. Onu bilemok siz haçan bu Türkmenim kanalyna seredip başladyňyz, haçandan bäri seredýäňiz, seredeňizde nähili seredýäňiz, gadatlar men bilemok. Ýöne şoň üçin biz Türkmenim kanalynyň bu metbuada çemeleşişi, bizim efirlere çemeleşişimiz biz sana goýulaşymyza başlanýar. Men özüm inni dilegelli bilegelli aýtmaly bolýar. Men Türkiýe Döwlet Teleradio guramasynda 9 ýyl işledim. Telewideniyede başladym, soň radioga geçdim. Soň Madatlyk radiosyny işledim. Propagandalaň nähili edilýäni, manipulýasiýalaň nähili edilýäni, köpçüligiň aň düşünjesine nähili täsir edilýäni, nähili reyting gazanylýany, adamlaryň nähili dürtülýäni, köpçüligi nädip gyjyklap bolýanyny zadyň hemmesini gogulýar bolat adamda. Ýöne biziň maksadymyz ilmin berkitli iş etmek. Hakykat, halallyk şoň üçin. Gynansak da häzirki döwürde, häzirki durmuşda şu baştan geçirýän diňe bir Türkmenistanyňky däl. Bütün dünýädäki ýagdaýlara seredin. Bir mysal Ukraina. Ukrainadaky ýagdaýa seredin. Ukrainadaky ýagdaýam diňe bir Türkmenistanyň däl. Diňe bir Türkmenistanyň watandaşlaryň däl. Tutuş dünýädäki köpçüligiň ünsünün TikTok'daki bolusuzluklar, sosyal medyadaki bolusuzluklar, maskaraçılıklar, yalan habarlar, yalan gurrunlar, ertekiler, zatlar, fake tökmet, yalan şun bilen has köp gıyvat gurrun bilen. Hakykatdan üzüňi, halallıktan üzüňi, dogruluktan üzüňi, edep ekrandan üzüňi, äkli umumy adamzat gymmatlyklarynyň mahrum ýagdaýda bolup duransaň, häzir dünýäde Türkmenistandaky ýaly Haramda Berdimuhammedow ýaly bu torun topoy gömük geplemeden bilmeýän ina oğlan çıkıp okawatyr tekst okawatyrynda adyna düşünenok olam kakaty ýaly. Ataketo oğlu halallylan. Üçüncü, nadan, samsak, nalacedeň diktatoryňyz mübarek bolsun. Eger sana gogolaşmak isleýän bolsaňyz, umuman şu sosial organlarda, siz bolgusyz zatlar bilen meşgullanmaly. Yalan habarlar bilen meşgullanmaly. Seredip görüň, kim yalan gurulýan bolsa, kim yalan biderek zatlar edýän bolsa, şolaň reytingi bardyr. Dünýäň ýagdaýy şeýle, Türkmenistanyň ýagdaýy şeýle däl. Diňe Türkmenistanyň ýagdaýy şeýle däl. Şoň üçin Saparmurat Niýazow diýilýän harammaşy Türkmeniň işini gördü, ýurduňam işini gördü, halkyňam işini gördü. Şol sebäpli Türkmen waşeň döwründäki netiller sowatsyz garly, kör sowat boldy. Hemme hak hukukdan mahrum edildi. Ondan soň onu öldürüp yerine geçen hökümeti, häkimeti basyp alan Haramda Berdimuhammedow ondan ona beter etdi Türkmen. Şulara ýaly erkençlikleri arkaýyn keyp edip börkä hiç kim bu edýäniň näme diýmedi. Halkara jemgyýetde. Hiç kim toguny tok diýmedi. Näme üçin? Sebäbi pul üçin. Dünýäde näme höküm ýörýär? Pulun höküm ýörýär. Adamzat gymmatlygynyň hökümi ýörän o. İnternette de şolar ýaly. İnternetdäkiler hakyky durmuşdaky adamlardan tapawutdyrlar.
Hatta interneti köp ulanýanlar, internetde köp wagt geçirýänler hakyky durmuşyň hakykatyna düşünüp bilmeýänler. Internetdäki oýunlar bilen ulanan netiller bar. Olar hakykaty düşünüp bilenok. Şoň üçin hakykata seljep bilmeýän soň, hakykata öwrenşip bilmeýän soň, düşünüp bilmeýän soň, kelle aň düşünje dolu alman soň, bular mara taýdanam gowşak bolýar, psikologiýa, ruhy taýdanam gowşak bolýar. Gaty erbet bular burçak awaly berse, gaty erbet kynçylyk görüberse, bular öz janyna da kast edýär. Ýa-da adamzada ilhinç bir täsir etjek jenaýat emedi bilýärler. Bomba patlady bilýärler, terrorçylyk hüjüm edi bilýärler, ýa terrorçylyk guramalara agza bolup bilýärler. Ahna şol adamlar aň düşünje taýdan, ahlak taýdan, edep terbiýe taýdan kemter bolan watandaşlar anlaşalar. Şolaň hemmesiniň hem sebäbi şu dünýädäki satançylyk hüküm sürýän satanizm, satançylyk sebäpli. Onuň dünýe tegelecege togola bar. Algatan ýene ýylyňa gelýär. Polat alemde. Şoň üçin 10 adam bilen efirine hili bolýar. Şolar ýaly bolýar. Dünýäde hakykatyň hatyrasyna, hakykatyň tarapyna, halallygyň tarapyna ýöneköý halk ölmesin, gyrylmasyn, bir güne çağa çyklar ölmesin, gyrylmasyn diýen adamlaryň dini bolanok. Nähek kan dökülýär, nähek göz ýaşy dökülýär. Kim gıdıklanır ýaşadatlar? He? Kim gıdıklanır ya? Eger hakykatdanam dünýädäki köpçülik hakykatyň, halallygyň tarapynda bolsa, diktatorlar eden edip ýörermi? He? Türkmenistan ýaly bir döwletde düzeltip bolmajak näme bar? Hiç de adam ýok. Seredin, şahatlyk şeýhi öz kanalyna Serdaryň saýrok çykyşyny goýupdyr. Maskaraçylyk, başyndan soňuna maskaraçylyk. Seredin, beden diline seredin. Ýazyk jestler diýilýär. Beden diline seredin şoň. Gutoron düýbi bilen. Kör sowgat ýok, siýasat akademiýasyny okapdyr Russiýada, ýok Jenewada mene bir ýerde okapdyr, kurs görenden näme? Ýok, asly bozuk. Hudaý bermedik. Hiç ýyly ukyp talant ýok. Ine has peýdaly edilmeli işlerde köpçülük bolman soň ýurt kime garly? Haramzadadan, dünýäinden haramzada garly. Haramzanyň ogly haramzada garly. Awtomatik ýagdaýda öz-özünden. Sebäbi biz sosial mediada, onu da şu YouTube kanalyna başyndan bäri aýdyp gelýär. Hakykat halallyk. Tebigatyň kanuny. Yaradan bir barın kada kanuny düzgünü. Şoň bilen sen sazlaşykly bolmasaň, sen garmoniýan bolmasaň, hiç zat edip bilenok, hiç zatyň başa baranok. Häzir dünýäde köp zat üýtgäk dur. Üýtgeçiklikler bolup dur. Köp pursat gelip dur türkmene. Hemme pursaty aýagyňyz bilen dipýäňiz. Ýa-da şu neme klawiatura oynayan klawiatura gahramanlarymyz bar biziň internet aktiv bolanýan. Şo klawiatura gahramanlarymyz barmaklarynyň uçlary bilen şo pursatdan hemmesini kületdi. Bir tarapda biz oýnatky, haramzada, kezzap, ogry diktatora garşy göreşýär. Beýleki tarapda da şoňa garşy göreşjek bolamyzda bize edil şol kopýalary, klonlary ýaly adamlar, ýene şolary ýaly kezzaplar, ýene başgaça diktatorlyk getirjek bolýan oýnatkylar, kezzaplar, haramzadalar päs gelýär. Hemme tarapyň mina, şu kezzaplar, ogurlar tarapyndan mina oýnanýaly.
Daşda görüňňe sen mina gömüli Polat alemda. Edir şulara ýaly ýagdaý. Şulara ýaly ýagdaýda abo 10 adam serediýär. Inni 20 adam boldy. Näme üçin? Men indi näme başladym ha? Şu tanqid edip başladym ha, döwrü adamlarda. Şoň üçin derrok köpelli görýärmi? Biz köp synak gördük. Köp synak gördük. Köp saat edip gördük. Nähili gurrunlaň, nähili temalaň reyting aljagyny bilýär. Ýöne Hudaý taklasyn. Hudaý taklasyn. Hudaý taklasyn. Reyting güçe istat etmeýär. Reyting güçe ýalana hyzmat etmeýär. Ýalana sokulmaýar. Pulu çokulmaýar. Satanizm, satançylyk Allahjan bizden uzakda dursun. 5000 kilometrem golaýmada gelmesin. Polat alemdar şoň üçin. Wujdan diýilen bir zat bar. Ýani ağlamaýdy. Notak. Yalan söz abatýarlar diýdi. Berline gelen Ukrainadan gaçyp gelen, Ukrainadan gelen bosgunlar bilen gelen türkmenstanlar bar, studentler bar. Şolaň nähili yerleşdirilýänini, şolaň şertleri öyle balanşykly, ondan bundan yalan sözler beren adamlar bar. Şolaň üstünden, şolaň bagsyzlygyndan, şolaň betbaçylygyndan özüni reyting gözleýänler bar. Yalan sözler batýarlar reyting gözle. Abo şoň üçin bir zat ýadyndan çykarma. Polat alemdär men sana aýdaýyn. Dünýäde iň gowy bir-birini gorlaýanlar ogrular, kezzaplar, galtamanlar, haramzadalar, hakykata garşy bolanlar. Şular hemişe bir-birini ýaman gowy gorlaýar. Bular üçin döwlet, millet, ahlak, din, hiç ile adamzat gymmatlygynyň hiç biriniň bular üçin nemeti ýok, ähmiýeti ýok. Bular üçin şu haramçylyk, haramçylyk öz ýaly haramzada ama derrä bir-birini gorlaýarlar. Şoň üçin Birleşen Milletler Guramasy diýilen zat ýok. Hiç il oň täsiri ýok dünýäde. Täsiri bolsa başgaça bolardy. Ýa şoňa meňdeş halkara guramalar zatlar olaň hiç il täsiri ýok. Kimiň täsiri bar? Birleşen dünýäň birleşen satançylarynyň, dünýäň birleşen satanistleriniň ullukan rolu we täsiri bar. Şolar häzir dünýäň akbaryny ketgitdirler. Olar haramçylykdan gerkäge doýdurar. Şoň üçin inni olara illüziýa gerek. Inni häzir olara bir güýmenje, näçe köp gan dökülse, näçe köp göz ýaşy dökülse, olar şondan keýparlýar. Ýagdaýy geldi şoňa. Olar ýugdurha bolur şoňa. Ýugdurha häzir pida gerek. Şoň üçin olar pida başladylar. Siz pikir edýän. Ukrainadaky ýagdaý häzirki bolşy bilen galar, Ukraina bilen galar diýip galma. Görürsiň. Merkeze Aziýany nähil edýärler. Türkmenistan ýaly samdyklaň, oýnatgylaň elindäki bir ýurdy halky nähil edýärler görürsiňiz. Ukraina ýene taýýarlyk gördi. Nähil bolsa kömek edirler Ukraina. Türkmenistana olar ýaly kömek edýän ýok. Türkmenistanda kim taýýarlyk görýär? Daşary ýurtda sosial mediýa üstünden şu propagandalar başlady. Aňy zäherlemek propagandasy başlady. We mundan Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň kontrrazvedka bölümi gogulandy. Bu edip oýnatgylary. Inni Serdary tagta çykarmak üçin oýnalmaly oýny bular oýnadylar. Her kim roluny ýerine ýetirdi we inni passivleşdiler. Ýöne häzir şol proýekte hyzmat edip ýalan bilen hyzmat edip berenler dowam edýärler. Absurd. Başga bilýän zatlar ýok absurd bilen. Hawa onuň näme? Näme diýip? Türklerde bir ýaman gowy söz bar. Kılavuzu karga olanın burnu boktan kalkmaz. Yol görkezjisi garga olanın burnu hiç wagt poktan ayrılmaz diye. Edil şolar ýaly. Şoň üçin seredip görüň Polat alemdar
ve şu soru bilen baglanşykly şu bölümi dinläp oturan vatandaşlarymyz. Seredin Instagram'a seredin, soň TikTok'a seredin, YouTube'a seredin, nirde bir bolgusuz, ähli umumy adamzat gymmatlyklarynyň mahrum, ahlakdan, bilimden, düşünjeden mahrum zatlara seredin. Gollugçysy köpdür, tamaşaçysy köpdür. Men size öň bir Türkmenistanyň ýaş oglanyň, ukuyply bir ýaş oglanyň YouTube kanalyny bollan diýip, şu kanalyň bildirişler bölümine goýupdym. Şol oglanjyň hümmi, şol oglanjyň ýaman gowy videolary bar. Seriden videolary. 20 adam, 25 adam, aňyra gitse 30 adam, 60 adam. Haýyş etdik. Müňe yetsin şu kanal bir müňü geçenden soň käbir aýratynlyklary eýe bolýar, köp zat edip bolýar diýip pul beýlede dursun, girdejisi beýlede dursun, köp mümkinçiliklere eýe bolýar şo kanaly ulanmak taýdan. Şey diýdik, näme boldy? Müňü geçdi. O ýöne tomaşaçy ýok. Gurrun berýär, hemme zady ilmy taýdan gowy edip gurrun berýär. Kitap okumaga gerek ýok. Dak kulonma, uloklugy. Dinle şolaglar. Yaman gowgatlar gurrunlar ya. Düýş näme? Näme üçin adam gorkýar? Şol realaky gaty täzirlatlar gurrunlar ýaşap. Ama ümmi ýalňyşmaýan bolsa. Tawa şol realaky däkmejek ya şol oglanjyk. Özüm türkmen oglanjyk, ýaş oglan. Hiç da garaşman aýak aldygyna gidip otur. Şo bilen okmy näme reyting gitmädi. Şo bilýänler öýdýäňmi? Şolar ýaly kellesi işleýän, şolar ýaly kitap okuyan adamyň. Bu bagyşlaryň ykmanyň köpçüligiň sowwatsız, düşünjesiz goýulan, mantur sırsyna öwrülen köpçüligiň ünsün näme çekýänini bilmeýändir öýdýän. Bilýär. Ýöne oň wyjdany hakykatdan ýaly, hakykatyň tarapynda. Şoň üçin sen niýe hakykata hyzmat et? Hakykatyň tarapyndan bol. Alamy, bilimi, goro, we şonu diýe, halk köpçüligine ýetirdi. Inha bolýan ýagdaý. Şoň üçin efirde 10 adam bolupdyr, 2 adam bolupdyr, 20 adam bolupdyr, 300-500 adam bolupdyr. O zatlar bizi gyzyklanmadan. Öňem aýtdym. Biziň gönü ýaýlym. Görnüşimiz, taýýarlaýyş görnüşimiz kommentariýasyna alyp barmagyny bolýar. We şu täsin gönü ýaýlym sebäbi bilýäňiz, her kim ýüzüni açyp çykyş edip bilen ok. Arkaň çykyş edip bilen ok. Haramzada ganhor kelle keter diktatorlyk hökümeti Türkmenistanyňky özüne hiç da edip bilmese de şonu bir tanayan biri bolsa da hemmekçe azar berip çykýar, şol hakykaty aýtmasyn, şo hiç da gürlemesin. Türkmenistanyňky söz anatlygynyň ýagdaýy ilginç intek adamlar taryhynda görülmedik. Staliniň hem dögürüne şolar ýaly ýok, gadagançylyk. Şolar ýaly ganymlyk, şolar ýaly duşmanlyk, kelle kederlik ýok. Şolar ýaly erwet, belan, hukukun içinde iň hukupsuz vatandaşlara hödürlenýän görüş üçin, düşünjäni ösdürmek üçin hödürlenýän platforma, ýa-da platforma. Her kim çykýar, ýygyn bähwetli işlere goşat kommentariýalaryny ýazýar we bizim ekrana getirýär. Şeýdip alyp barýar şu işlerni. Şoň üçin bu günnüň göre öwrenýän yerlerde, günnüň göre öwrenýänler bizim efirlerimizi ürjedip analiz edýärler, seredýärler. Strategiýa institutlary, okullar zatlar bize ýetýär şu. Bize ýetýär şu. Ştaýda inha
Murat Nefetov tip biri soňky döwür gyzygy ýok efiriň boş boguny köp görülenýär. Indi kim bilen baglanşykly aýdýanyny biljekler ýöne hakykat aýdýana yaranok. Hakykat yaranok. Köpçüliň aň düşünjesini ösdürjek gurrunlar, tejribeler yaranok. Hiç kim. Gyzyklandyranok, o zatlar gyzyklandyranok. Aýagüsy garwan şeýaly hemme adam şolar ýaly aýagüsy. Çalam çatrak. Şolar üçin elbetde olar üçin bizde Murat Nepes biziň kanalymyzda bagşla olar ýaly yalan propaganda, yalan absurd bu zatlar ýok. Oň bilen gyzyklanýan, şonu görjek bolýan bir bagşlan meýdan edilen zatyň töweregine seňekler ýüşýär, ýaşyl seňekler. Şolar ýaly ýagdaý ýokdy. Olar ýaly haraýdyň müşterisi bolsaň, şol haraýdy kim hödürleýän bolsa, şol haraýdy hödürleýänlere hödürlenýän ýere gitmeli. Näme üçin? Türkmenim kanalynda absurd ýok. Men absurd görmek isleýän, gipnoz ýok. Şu zatlar görmek isleýän. Men şundan keyip alýan diýen bolsalar, bagşlan. Biz o zady edip bilemzok, başaramzok, edip bilýänlerem getiremzok. Şatlyk Nurif ähli aýalgylarymyzy bayram bilen gutlaýan. Şunu bilen, siziň üçin iň gerekli möhüm zat haýa nirde bolsaňyz şu zady hiç wagt ýitirmän. Inni bu diňe gyzgaliň elinäki ýagdaý däl. Durmuş şertleri, onda da hökümet haramzadalar elinde bolsa, hökman ýurt tozýa, halkam tozýa, ahlakam laýylan. Şoň üçin bir ýerde bir, bir ýurtda bir, şular ýaly ýagdaý bar bolsa, şoň günäkäri diktatorlyk rejimidir. Häzir diktatorlyk rejiminiň içinde oturup Istanbullu ten söwdasyny gurnodýan, şoň gurmaçylygyny ýola goýup, Türkdäki ten söwdasyny edýänden gazanjyndan paýaly oturanlar bar. Hökümetde, hökümetde. Näçe mürgedek ýygyderli ýagdaýda Aşgabatda gatnaýan dellal aýallar tutuldy. Türk polisiýasy şolara hiç zat edip bilmedi. Sebäbi bilen Türkmenistanyň syýasy arkasy bardy. Şoň üçin biziň gyzgänlemede bir zat diýjek wagtyňyz. Meselen aňyrtyna göz ýetirin. Meselen düýbüni, köküni aralaşyp onuň diň. Bäherde ten tewdadyna mejbur edilýänden hiç biriniň günäsi ýok. Günä haramda Berdimuhammedowyň rejiminde şoň daşary urtlardaky ten söwdalaryny gurnodýan çinowniklerine şolaň araçy aýallaryna. Günä şondan gözlem. Siz eger bir hassa şifa tapjak bolsaňyz, şoň hassalygyny bejerjek bolsaňyz, hassalygyň nämedigini bilmeden şolar ýaly şo keseliň düýp sebäbini näme üçin keselläpdir? Şu keseliň sebäbi näme? Virus nirede? Nähili virus? Şonu bilmeden. Inha şu virus şo. Türkmenistanyň häkimetini elinde tutup oturan daşary urtlarda ten söwdasyny we adam söwdasyny gurna şondan haram gazanç edeni oturan çinownikler. Ýalanyň soňy puç. Assalamu alaykum döwlet vatandaşlar. Polat ol 10 adam diýäniň her biri mümkin şeýini edip bilmedik işini edýärler. 6 million halky bir adam manipulýasiýa edip bilýär diýär. Ömrüň uzak bolsun. Ine hakykat. Inhan hakykat. Başga nämeler? Ine hakykat. Şonu screenshot edip diýwaryňda asyn.
Bir adamlar oýnatgylar, manipulyasiýa edip otyrar. Daşary ýurtda Türkmenistanyňky diktatorlygyň şu wejaraçylyklary arkaýyn hezir edip, keyp edip etmegine bökdünçlük döredip bolýar. Päkelçilik döredip bolýar. Şoň öňüni alyp bolýar. Agzybirlikde akylly hereket edip, akylly strategiýalar bilen. Bizim Türkmen ýigitlik bir tefsirçimiz bar, küçük usta. Näme diýdi? Maňa diýdi, alsan adam berin, ýalňyşmaýan bolsam diýdi. Men onuň seredin men nähile diýen şu haramzadalar diýdi. Siz pikir etmeň. Diňe türkmenligi şeýledir diýip. Türkiýe Döwletleri Radio gurulmasyny işlemde. Diňe bir Türkmenistanlılarda dünýäň durly ýerine ýaşaýan türkmenliň şolary ýalyky ägertlerini, gyýyt gelenlerini gördüm. Azatlyk radiosynda işlemde Türkiýede ştatdan naşary habarçysy bolup hem dünýä türkmenleri gepleşeni taýýarlamda ýygy-derli ýagdaýda Türkiýede işleýän ýokary bilimli, hünärli türkmen gyýyt gelenleri bilen birlikde işleşdim. Şolar bütün interwýulary, habarlary, maglumatlary şolar burnap berýärdiler. %90'y gyýyt gelenlerdi. %90'y pikir etip görün. Şoň üçin gyýyt gelenlere gelmezçilik etme. Türkmenliň azatlygynyň, erkinliginiň, eşretli geljeğiniň açary biziň gyýyt gelenleriň elinde. Şolaň mertligi, şolaň batyrgylygy, edermenligi ýaly men edermenlik görmedim. Şolaň watany söýüşi, küýsüýüşi ýaly men watan söýgüsini görmedim. Şoň üçin men şu pursatdan peýdalandım. Biziň bilen işleşen, işleşip gören, işmäge dowam edýän türkmenliň hakykatyny bütün dünýä halkara metbuatyny bilen ýetirmekde uly işler bitiren, uly hyzmat eden, uly goşan ýöne özüni reklam edip ýa reyting üçin peteldip görmeýän gyýyt gelenlerimize, edermen gyýyt gelenlerimize minnetdarlyk bildirýän. Şu pursatdan peýdalandy. Ýalanyň soň puçkaty dogry aýtdy. Bir adam şey diýdi. Eýdim şu adam oýnap otyrlar asedy. Bir gysym diktatorlygyň ýarlaklary arlap otyr bary. Saýlaw bolýar diýär, saýlaw boljak wy diýär, saýlaw bolanokmaýan onça adam bar. Awa hiç kim serdara ses vermede näme bolar? Bermede gör. Garanğa basyp alýarlar şonu. Eýemem merat öňünden çözülýär. Ses bermäýände de serdar gazanýar. Gazanmaly şo. Şo bolaýmaly. Serdaryň reklamasyny edişleri ýaly kim reklamasyny edýär? Hiç biriniň reklamasyny edilen oklar baryny oýury otyrlar bar. Şoň üçin bulan hemmeti ýalanlar. Şo ýalanam gyplanlar ýa. Ýalanam seretdirýär. Oglum bar. Men side bar. İstanbulda bolan bir wakany görüň etdim. Sultan Süleyman döwründe bolan wakany. Bir gıйбат ýaýradýarlar. Şolary ýalyky weziriň asly grek, rum bolan soň şol ýalançykdan musulman bolupdyr. Boýnuna haç göterýär. Özüm şu nemelere çokunýar, heykellere çokunýar diýip şey neme ýaýradýarlar. Gep ýaýradýarlar. Bu gepi ýaýradýanam Istanbulyň şol uly bazarynaky iň uly awraýly söwdegärliň täzirliň biri. Iň soňunda muny kadyň öňüne çykarýarlar. Näme üçin şolar ýalyky dawa bolýar, jenjer bolýar, kada gitýän mesele çagyrýar, kada soraýar, gurrun berýär, şeýle diýerler diýär. Töhmet. Görýän? Şeýle diýerler. Onda kada soraýar. Sen gözüň bilen gördüňmi şu aýdýan zatlaryň diýär. Ýok. Bolýar. Ananda gözüň bilen gören zatlaryň aýtdy. Şoň diýär meçitde namaz okuýanyny gördüňmi diýär. Awa gördüm.
Şoň diýe boýnuny haç takýandy gördüm, görünmok. Heykele çokunýandy gördüm, görünmok. Diýe sögdüler diýe. Täjir diýe. Sen niýe gözüň bilen görýän zatlaryňa inanamok? İýleň diýe ýarydan boş gep gurulmalarına, tökmeklerine, şyltaklaryna inanýan. Dögür üýtgedimi? Üýtgäpdirmi dögür? Sultan Süleymanyň dögürü. Bu edilýän gururum. Häzir biz 21-nji asyrda. Üýtgedimi? Üýtgänok. Ukraina bilen baglanşykly aýdylýan zatlara beredin. Hudaý tapdan absurd üstüne absurd. Olaram geçdik. Türkmenistan bilen baglanşykly. Baştan soňuna aýdylýan zatlar. Yüzden näçesi absurd. Türkmenim kanalından başka kanallar hakikat üçin kim nämetdir? Bizden başka hakikat diýip ýapyşpatan barmy hakikat? Ýylyň derdi reyting. Ölmedi adam öldü diýdiler. Ýene bir zat diýdiler. Bu topar ýalanda. Bu topar ýalan. Halkyň ünsüni, halk köpçüliginiň ünsüni hakykatdan, hakiki edilmeli zatdan sowdular. Nada netijesi geldi Serdar oturdu. Diňe gıttagly ýagdaýda şol tagta oturtmaly. Burdan bir zat bolaýmasyn diýip huglu-hara, absurd üstüne absurd inni bolýar. Bu haram tokuma bular ýalyky noňorony nadan hiç şonuň töwereginde PR edip bilýän bir halkara tejribelerden başy çykýan hiç kim adam ýok. He? Şo Serdar prezident somok, diktator somok geljekdi. Täze. Şu professionalny ýagdaýda şonu bir nemet bolanokmy? Reklam etip bolanokmy? PR etip bolanokmy? Çykyş ettirip bolanokmy? Ogadan nap bolanokmy? Edýän zatlary başyndan soňuna çenli absurd. Näme üçin? Näme üçin bolan edýän zat absurd? Sebäbi ýaradan bolan aýagyna badak salýar. Ne hak dökülen kanlar, ne hak dökülen göz yaşları, milyardlap buron iyen haramçılıkları balara batak salya. Bular yanlıştır ya. Bular maskara diye. Edil şolar ýaly bir kategoriýada haramzadalaram efirde oturka sögünýe halka. Ejeni getirdi ya, gıydyňy näme diýinýe. Hemme de bir kategoriýada, hemme de bir toporda şolum. Birini alıp beliksin goýur ýa-da. Hemme de bir şolum. Hemmesiniň türkmen halkyna berip biljek zady betwagçylyk. Başga hiç zatda. Şunum görülmeýän bolsaňyz, şunu da düşünmeýän bolsaňyz. Polat Alemdar kim näme diýse diýsin 20-30 çekmeli türkmen halkymyz Allah yardım etsin bize diýe gynanýan şeýle. Ýekaja adam, anana ýekaja adam diýe. Anana ýekaja adam üçin niýe? Men şo taýyny gorar diýe. Buharanyň Çingiz Hanyň kim goraýa? Bakawetdiň Belawerden Hazretleri Çiğli Hanada çıkma şo taýda. Owada edip Yaradandan kömek sorap Buharan daş döwründen dalkan boly. Iň soňunda içallarynyň üstü bilen öwren ýaşa. Şol mübarek haýyr dowa bilen Çiğli Hanada şonu çykaryp getirip şonu rady etmeden alabilen wagt diýerler. Şoň üçin şo waka bilen baglanşykly söz barýar. Ananyň ýekajada. Hakykatdan, haka bil wala, halal, dogry ananyň we görüşün ýekaja adam.
taryhy üýtgejik. Garajogluň türkmen bu milletiň gury ýerden hakykata ynamynyň gaçanlygyny subut edýär. Bizde boş tomaşa ýok. Bizde olar ýalyky gipnoz ýok. Bolan ýerlere seretsinler. Müşterä görä ödün bermen ok bizde. Bizde hakykata görä gepleşik taýýarlanýar. Garajogluň türkmen kim ulansa şol ulansyn ýurdu bize deňmeteler bolýar. Ýollary açalym, kulçuluk odaman. Ha bu kelam bagyş kimden çekine bir giden märekede bir ya iki kişiden sağdy ýyzlayan we aýdymyny ýyzlayan kişiden galanlary kän tyýlap duran az diýip edilözi. Muny toý märekege gatnaşyp gören tejribeli adamlar bilemedi, her kim bilenok. Bir ýerde aýdym aýtjak bolsam, hakykatdan şolar ýaly. Özü başymdan geçiren zadym. Mereke edýän köpüsiniň nemeti ýok. Onuň içinden tapýan bir sany sada düşünýän şondan lezzet alýan. Şoň bilen energiýany paýlaşýan. Ondan portal açylýar. Sen aýdymyň sadyny başlaýan. Ondan soň diňlesin, diňlemesin, ol laky garmoniýa sazlaşyp ýola goýlandan soň galanat özünden bolýar. Polat alemde türkmen halk gaçanok Garajoglan ýalňyş ýerlerde bolup berler. Ýalňyş ýerlerde bolsalar ýalňyş netije alarlar. Näme eksen şonlar ýa. Tapawutly ýok. Olar ýalyky hiç zat ekmäne hiç zat bolanok. Bular ýöne köpçülük sowgatsız, bilimsiz, kör sowgat edilen köpçülük diktatorluklar döwründe Sovet Soýugyny näçe halamasaňam adamlar sowgat etdi, mejburi ýagdaýa getirdi. Bizim Owganystanyň tapawutly ýerimiz şol. Bizim Iranyň tapawutly ýerimiz. Beýleki günden gurun ýurtlarynyň bizim tapawutly ýerimiz şol. Bolmasa bizim Owganystanlardan tapawutly ýerimiz bolmazdy. Sovet Soýugynyň mejburi orta bilim şerti bolmasa. Ýöne şonda da adamlar döretler sotaýdy. Sovet propagandasy bolsa boluversin. Şonda da şondan peýdalan öz ýoluny çadanlar bollar. Sungatda, edebiýatda, syýasatda näme edermenlerimiz boldy. Aslyň bolsa etse bolýar. Kimme zat ýoluna girer, 12-den soň hakyky göreşem soň başlar diýe. Garajoglan türkmen 10 adam hakykatan talyan statistikany görkezýär diýe. Kelam, Garajoglan belkem biri allap gaçmak üçin serdar bilen diýip halka allap yeni birini goýup gaçmak mümkin. Bu diktatura pikirini kim bilýär diýe. Mümkinler. Olar goýup gaçmaýar. Mümkin. Ol häkimetiň tagamyny alan o taýda onça gany gözýaşy dökülen, onça milliardlap pulun haramzadalar o taýdan aňsa adam. Şu öljeğine göz yetse-de nemetmeýär. Diktatorlaryň hemmesini gördüňiz. Ýaky tarihdaky diktatorlary gördüňiz. Antawa bolan adam onça jenaýet etmeýär. Onça jenaýet edýän adam ansap bilen hiç kime tapşyry bilmeýär. Häkimeti gorkýar sebäbi özüne dar agagynyň garaşýanyny bilýär. Polat alemdar menem 13-nji Garajoglan türkmen bilen Garajoglan türkmen kelamjan illeş bu absurd halk nämäniň nämedigini aýyl-paýyl düşünýänçe dowam eder. Edilözi. Kasym birinji az bolsun, uz bolsun. Şoň bilen kitap ýapyldy we hakykatyň her biri million adamyň ýerini tutup bilýän
Bardır inşallah aramızda diye katı doğru. Katı doğru. Hakikatin her biri milyonlarca güç, enerji diymek. Ömrüňe kolun kaldy. Gyýylynyň ähmiýeti bilen manaşykly bir ylygy ilmi subutnama hakykat bilen jemlemek isleýän bütün adamlardyň ýaşaýyş bilen manaşykly ähli instinktlerini, duýgularyny, ýaşaýyş şeklini hemme zady nesilden nesile geçirýän şolaň arhiwi gyýdy gelinläme. Gyýdy gelinlämeliň tebigylygy, çağılan tebigylygy biziň ýagty geljeğimizin, adamlaryň ýagty geljeğiniň kepilnamysy. Şoň üçin haramzadalar, parazitler, satanistler, satançylar adamyň neslini bozmak isleýär. Uly bozýarlar adamyň neslini. Bir adam bir ene çağany, dogum sancylary çekip dogranmasy, şol dogum sancylary bilen ilmi taýda subut edilen şol dogum sancylary bütün şol çağa doğmazdan öň adam doğup dörenden bäri ýaşanan bolup geçen ähli zatlaryň arhiwini şoňa sanjy bilen ýükleýär, guýýar şoň anyna. Şoň öýjüklerine guýýar, kopýalaýar. Bütün şondan öňkü adamlaryň durmuş tejribelerini, yeten üstünlüklerini kopýalaýar şoň öýjüklerini. Şoň üçin men özüm başdan geçirdim jany şaýat bolup şoň ýürüýte kursuny okunan şoň üçin özüm bilýän. Şoň üçin üns berip görüň çağa doglanmakdy. Ulap kiçelen ýaly köp çağda çağa bilýänler. Köp çağda ut goşup öwrenşik gidýänler. Sebäbi onu guýulan şo eneň fanjaty bilen. Ina, eneler. Eneler nähili beýik zat, nähili mübarek, nähili keramatly, nähili mukaddes zat eneler. Şeýle mukaddes baýlygy, genji hazynany, arhiwi aýap saklanmaly. Näçe aýatyň şonça az. Şoň üçin Türkmenistan Halk Respublikasy bolanna nesip bolsa, biziň aýal gyzlarymyza berilýän hak-hukuklar, yeňillikler, artykmaçlyklar hiç bir ýurtda bolmajak derejede bolar. Bütün häzirki döwre we mundan soňky geljek döwürdäki beýleki ýurtlarda görelilik bolar. Sebäbi biz gyz gelenden eneleň ähmiýetini almaý taýdan hem durmuş tejribelerimiz bilen gowulýar. Gowy öwrenip almaý taýdan. Şoň üçin biz enelerimizi, gyz gelinlerimizi mähek taşýar edip saklar. Biz dünýäde aýratynyň üçinmi gyz gelinlerimize şular ýalyky artykmaç hak-hukuk bereriz anar ýany bilen. Aýar ýok. 1994-nji ýylyň 21-nji martynda başlan dünýä türkmenleriniň hereketinde esasy roly, esasy öňdebarjylygy biziň gyz gelinlerimiz alyp bardy. Şu göreşde, türkmençilik göreşinde köp goşan batyrgy öňe çykyp hakykatlary aýdan, hakykatlary görkeden biziň gyz gelinlerimiz boldy. Kameraň öňünde bolman, kameraň ýzyna tyýylla diýilýär. Urşuň frontuň ýzyna, göreşiň ýzyna esasy gorlagy hem fiziki hem ruhy gorlagy berip duran biziň gyz gelinlerimiz boldy.
hiç kimin Türkmenistan'dan alıp bilmeyen maglumatlaryny Türkmenistan'da rejimden gorkup edip bilmeli, edip bolmaz diýilýän zatlary biziň Türkmenistan'da gyrgelinden bilet başardy şolar. Şolaňa Mir Sultan Naýda, Sultan Naçylyba, Sultan Naýda ömrüň uzak bolsun. Anlajan. Türkmen Halk Respublikasynyň bütün adamlarda görüldülik, adalatly hökümetini görmek, şoň hüzürini görmek nesip etdi. Şeýleden biziň daşary ýurtda dürlü kynçylykly ýagdaýlarda galan watandaşlarymyza eýe çykýan. Şolaň hak hukugyny soraýan, şolar dogry edip bermeýär, ýalňyş edip bermeýär. Olar gowy adammy, erwet adammy diýip durman. Kim bolsa şo bolsun. Adamyň nähilidigini bilmän kim bolsa şo bolsun. Şolara elinden gelen kömegi giýje gündüz öz saglygy bir yaramasa da, kyn ýagdaýda bolsa da, yaraman ýatsa da, şolar üçin giýje gündüz işleýän, zähmet çekýän Türkmen Helsinki fortunyň başlygy Täjül Begmedibag. Bizniň nusgal senarnamyzda Täjül Begmedibag 8 martyny tüsürekden gutlaýar. Adamyň batylmagynyň zyndanlardaky başyndan geçirenleriň bütün dünýä ýetirilmeginde iň esasy rol oynaýan Täjül Begmedibag. Men şoňa hat ýazdym. Tananmak golar men tananmam. Ýöne 2003-nji ýylda ýalňyşmyan bolsam 2003-üň ahyrynda habarlaşdyk sentýabrynda. Şondan başlap täçikkençe tawurzun görüşdi. Biziň başgalamyzyň hak hukuklaryny bütün dünýä köpçüliginiň dikkatyny ýetirdi. Diňe biziň başgalamyzyň ýok, sany taza bilmeýän Türkmenistanlylar gaty köp kömek etdi. Reklamys. Täjül Begmedibag köp sag bolsun. Sultan Açylyba biziň görüşimiziň simwoly, nyşanasy Türkmenistandaky. Şonça ejir gördü. Şonda da hakykatlar görüşmäge, hakykatyň hatyrasyna görüşmäge dowam etdi Sultan Açylyba. Sultan Açylyba Azatlyk radiosyndan näme üçin aýryldy? Hakykatyň tarabyny tutan üçin. Azatlyk radiosy rejimiň täsirini zakat boýunça yalan habarlar, yalan maglumatlar, rejimiň isleýän zatlaryny edýär diýen üçin aýryldy. Şoň üçin biz hakykatyň tarapynda, hakykatçylaryň tarapynda, hakykatyň gadryny bilýänlerin ýanynda biz, hakykatyň gadryny bilýänler biziň ýanymyzda. Şol bize ýeter. Soňky kommentariýalar bilen netip bolsa jemleýär. Kadym birinji, geçen hep deleň içinde Reşit Meredow batmalçy Putin'e zarrajym nadan Serdar Berdimuhammedowy täze prezident bellemäne finans we resurs taýdan soňrup bir topar bölegini takdir edip gaýtdy diýe. Halas serpaý berip gaýtdy diýe. Şo Serdaryň 3-nji diktatorlugyny şolar gorlamak üçin, oňlamak üçin diýe. Ýalanyň soňy puç, döwleta men bir zada düşünmeýän, watan yalan habarlarda köp çagal gelin ýyllarymyza çaý sowgatyny berýär diýerler. Men tanaýan bir näçe gelinim bar. 8 ýa-da 9 çagala jaý beren oklar biziň wezipemiz diýe hakykata ýetirmek edilýär. Bular bir yalan sözländir. Saýlaw geçirendir. Bir öz jenaýatynyň üstüni ýapjak bolanda ogul maskaraçylygyndan has beter maskara bolýar. Öz maskaraçylygyny gizlemek, saklamak üçin has beter
maskara bolýar. Türkmen söz var. Geplep altın molundan niye? Geplemen kümüş olaydı. Altın olacak olup maskara bolondan niye de? Geplemen kümüş olaydı. Yani bular idi bilen okşam. Yalan, yalan, yalan. Diktatorluğun iň esasy yapyş tutýan zady yalan. Kim yalan bilen meşgullanýan bolsa, yalandan peýdalanýan bolsa, bähwi darayan bolsa, şolam diktatoryň şäherine diýmek. Kazım birinji ol takdir, peşkeş, dan hem bu Putiniň uruşa dowam etmäni höwesini gaçyrmak üçin bütün dünýäň edýän sanksiýalaryna garşy uruşa goýum etdi boldy diýe. Şabakay beren terpaý, paçy, paç berdi diýär. Danýany paç. Gaga söwüş jenaýaty tribunaly sudy kaziýeti bu despot rejimi bu şoň işi diýär. Kahramanjy ýagny Putiniň gorlugyny 10 kisine şükresi Serdar Berdimuhamedow eýýämden prezident bellediler diýär. Gaty dogry, dogry gorlaýan. Kahramanjy watandaşlar emma bu nadan Serdaryň prezidentligi üren az wagtdan ýykylýar. Çünki bu gezek Putiniň bu agressorlyk basabaljy uruşy boş geçmeýär. Onu gaga söwüş jenaýatlary kaziýeti garaşýar oňa. Oň bilen birlikde de şoň kim oýnatgylar golugçylar bolsa Serdaram Putin bilen birlikde giderdi. Dünýäň arasalyny bolsun adam birinji şu pursatdan peýdalanyp edip bolsa gepleşigimiz şoň bilen tamam boldy. Ýene-ki efirimize çenli hoşsag bolun. Saglyk, başarılar.